Salam, gaderli vatandaşlar, salam ýahrywan illeşler. Bu nene biz Güllogyn bilen ýene-de gepleşip geçirmekçi. Şu Türkmenistandaky häzirki agyr ýagdaýlar barada, gelýän agyr habarlar barada we şu viruslaryň mutiýrany görnüşleri barada we olaryň karakteristikaları barada hem-de edilmeli çäreler barada özüňi näýil goramaly şolar barada biz şu watandaşlarymyza size gurrun bermekçi. Güllogyn hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Salam. Olga Çarina köpden bäri bir zapisem etmendik. Her kim işi güýji bilen meniň wagtym bolanda sizinki ýok, sizinki bolanda menki ýok şeýdip. Salam vatandaşlar. Emmäňizi diňe etjek haýyşym şu gören videolaryňyzy özüňiziň çağalaryňyzy öňüňizdekileri goramak üçin şolara düşündirip beriň. Sizden başga hiç zat haýyş edemizok. Çağalarymyzy goraly, öýümizin içindeki enämiz, atamyz bolsun, izimizde galanlarymyzy goramaly. Sebäp izimizden Türkmenistanda yaşayan adam hiç kimim aldap bilen ok. Näçe koronavirus ýok diýselerem öz maşgalamyzdan, özümizin yakyn adamlarymyzdan şu gör oturan adamlaryň hemme goňşy bolam eşide oturandyr. Ýogal oturan. Bu edil näme ýaly boldy? Bir wagtky şu holera, çuma keseli ýaly boldy. Özem azam däl bir günde statistika bar bolsa, misal üçin daşary ýurtlarda görýäňiz, bir günde näçe adam kesel bolupdyr. Bir günde şonuň näçesi ýoğun bakymda ýatan, näçesi sağaldy, näçesi öldü. Gündekisini kak tabloda, televizorda, habarlarda aýdypdy. Bizde oň ýaly zat bolmansoň halkymyzyň köpsiniň habaram ýok. Öz tananlar bir-iki ölüm bar diýse, pikir edýärler, şu bir-iki ölüm ölendir. Kronik hastalygy bardyr, ýaşylyk ýok, muň ýaly däl Olga Çarina. Koronavirus bolup geçti de häzirki mutant delta bölümüne geçti. Iň agyr bölümü. Men aýdy bereýinmi? Aýdy bereň. Bu delta bölümü nähili bolýar? Koronavirus ýaly, muň ýaly grip ýaly geçen o. Köpüsi ayaktan geçiriyor muny. Yönetdiňe şu boğazında bir yanma bolýar. Bulam biraz boğazım ağrıdı diýip bolsam yaş çağalarımız ayakta geçirýärler bunu. Yöne özleri ayakta geçiren bilen o nasitil bolýar. Şu adamların arasında şu daşayıcı bolýar. Şu mikrobu. Şoň üçin çağalarımızı goralım. Mektebe barmasınlar bu aralar. Soňundan soň ağlaşıp, eňreşip, puşman olanyňyzdan öňüne alın. Her kim diýjek zatymyz şu elinden gelenne şu mahal, şu agyr döwürde bir zat edip sağlıklaryny goramaly. Mysal üçin paxtalara alyp gidýärler. O paxtalara gidende dıkın avtobusda ya maşinede alıp gidýär. Bir-birinin üstünde oturup gidýär. O soňam ine yakında Alman alımları bir öy şu delta koronavirüsün delta mutanty bilen hastalanan öýüň içinden gidip laboratuwar alýarlar. Näme-de işiklerinden, öýüniň içinden, howasyndan hiç bir mikrop tapmaýarlar. Näme üçin? O mikrop adamın deminden adamın demine geçýär. Yakyn duran adamlardan geçýär bir-birine. Eğer bir daşary çıkayan ýagdaýynda 1,5 metr aralyk bolsa hiç kim bolmanda şu bir 2 kat maska giymeli. Bizde şoň ýaly barmy? Ýok. Bizim halkymyz şu her bir maskany 10 manat maska olsa, bir öýde 4 çağa olsa 50 manat gitdimi? Maska. Soň her gün 50 manat berip maska alma ýagdaý barmy? Şu bir giyen maskalaryny bir gün giyer, 2 gün giyer, 3 gün giyer. Şu taki yırtılıp ağzından düşene çelle. Şoň üçin aýtjak zadym öýümizin içinde hasta var diýip bu dermanhanadan bu dermanhana bundan muňa
koşuşturuyorlar ya. Hazır yakında inha Türkiye'de, sonra Rusya'dan YouTube'a açıp dinleyip saat edilse şu bilim alımları diye nereden geldi ne bu hali doğru düzgün hiç kim şunun nemesini çıkarıp bilen yok. Yöne önünü alıyorlar. Benim aytacak zadım önünü alın diyen şu Türkmenistan'da yine şu dışarı yurtta nemet görenler görüyorlar şu nemeler öz çağalarını öz öyünün için korumak için şu zatları bir düşündürüp aytsın diyen. Şu Dermanhan bu hastalık neyim için oluyor? Hastalık bağışıklık sisteması zayıf, imuniteti pes. Bu hastalarda oluyor. Sebep ne için? Doğru insanın organizmine her bir zadın o yerde eğer girsen kali dedi, magni dedi, kanın nemesine gerek zatlar var. Ona nemeden alıyor, imitten alıyor. Misal için ertirliğimiz içinde peyniri olmalı, zeytini olmalı, kavasası olmalı, yumurtası olmalı. Onun için naharlanmalı. Abiyettan edilir şonyalı bir sıcak nahar. Akşamam şonyalı nemetmeli. O hem simyada onu edip bilen yok. Bizde yine Türkmenistan'da misal için aydan bilen bir çay bilen çörek yiyem sliv içine yağ sürtüp şeker bilen karıştırıp gidiveriyorlar. Ay bir gün etsin, 2 gün etsin, her gün böyle edilende o kanun muhtarındaki hepsi adam bozuluyor. Şunun için dermanlara yürüp anrı bere gidip adamların içine girip o mikropları alanan benim öz fikrim aytacak zadım şu yumurtası olsun, suyu olsun, katığı olsun, şu çağalara gerek şu zatlardan pitanyanı alıp şoların içindeki şu imunitetlerini güçlendirseler o hastalık bolayan yağdığında etil gripteki yağlı geçiyor. Sonra bunun birinci nemesi hemelerine koronavirüs diyorlar, delta diyorlar. Neymiş etmeli diyen sonra gelip çıkıyor şu taydan. Neymiş etmeli? Birincisi şu izolirut etmeli. Şuları izolirut etmeli. Sebep çağların köpüsü dışarı yurtlarda eğen 1-2 yaşlı çağlara vaksina olup başladılar. Bizde 10 yağlı zat yok. Çağlar nasitil olmasın deyip onları naprimер bir çağı kesilen yağdığında sadece varsa ya mektebe varsa 30 saniye var mı, 20 var mı, 15 var mı? Emmesine zarar istediler şu. O yokancı kesel ondan ona geçiyor. Şu onu geçirmemezlik için birincisi onları birbirinden şu köpçülük olup bir yerde olmaz yağlı şu her kim öz çağasına iyi çıkmalı. İkincisi çağları doğru düzgün imitlendirmeli. Yine hazır diyelim köp işgərlər ay işten neme çağımızı alıp kalsa yapakta gitmesek bizi işten ayırarlar zat deyip şu işine. Ama iyisini düşünen yoklar. Например, çağasına bir zat olsa bütün ömür özünü sorumlu tutmaz mı şu ene ata? Ayçık zadım doğru düzgün imitlenmeli. Misal için men öz maşkalamda bütün öğün içinde şu koronavirüsle keselletler yakında olup geçti. İndi ayağa kaldı. Ben özümün şolara aydan zadım aspirin içindeydim. Чтобы kanınızda toparlanma olmasın aspirin içindeydim. Ağaç karnına ertir damlen bir sarımsağı 4-5 şu tabletkayı al kesip yıllık suyun içine azıcık limon sıkın bir kaşık bal bilen karıştırın da şu sarımsağı ağaç karnına için yarım saatten ertirlik iyimen dedim. Ertirlik son yarım saatten son iyiyim. Bu sizin doğal antibiyotik. Onun ziyanı yok, peydası var. Hem ağzımdan işe gitsem etsem şu ağzımdan iysem gelen yok. Çeynep yiyen vaktinde iyisi geliyor. O tablet kayalı yiyen vakti bolan o var. Sonra karışım. Bir stakan sirke, alma sirkesi. Bir stakan bal. İçine 10 tane sarımsağı karıştırıp
24 saat buzdolapta koyup günde ertir şu kahvaltıdan 15-20 minut ön şonu yiyip son kahvaltınız zaftırınızı ertirliğinizi yiyin deymiş olara. Şeydip sonam bir gün çorba, etin çorbası, bir gün toğum çorbası, bir gün balık alın şunun kelle bilen kuyruk tarafını suda kaynadığında suyunu için. Yine şeydip 10 günün içinde 10-12 günde toparladılar. Şu mahal öskürü vardı, öskürgem kaldı. Nıha men aytacak zadım şulardan eğer siz bir zat sorasanız belki cevap berip bilerin. Sağ olun Güllüğün. Yine de şu benim soracaklarım şu tanışlığın içinde ya qarnaşlığın ya da şu görüklerin ovalığında şular yani keselleyen adamlar bardır elbette kendileri aradan çıkanlar vardır. Siz şular var da ne aydıp bilecek ne millet diyemmiş de birbirinin soruyamışlar da sen ne ettin halk diye birbirinin habar alıp bilyemiş de etmeli atlar şu yankı virüs degen ýagdaýyna hassayatan ýagdaýyna derman därem gaty gymmat diye. Onun şu ýagdaýda bir-birlerinden soraşýarmış da ne doktordan soraýarlar, ne bir telewiziýa aýdyp durýar bu zatlary, ýa bir radio aýdyp durýar bu zatlary, ýa doktorlar, uçuskowy doktorlaram hiç zat aýdan ok bardy. Hemmeler näme üçindir şonu gaýta aýtmaň ýerine, öwretmäň ýerine gizleýärler. Goý o zatlar aýtmak bolanok zat diýip, on gaýtym şol adamlar seni spasat etjek bolmaly, salgy bermeli, ýollaryny salgy bermeli. Dogry dämi? Indi şu wagt siz näme aýdyp biljek? Meňe eşitden zatlarym şu, halk bir-birinden sorap bilýärmişler etmeli işleri. Men indi şu Türkmenistanyň içindäki конечно, häzir köp adamlar girýärler. Bir usulunu tapıp girýärler, YouTube'a girýärler, araşdyrýarlar, akıllı adamlar şu simyasyny goramak üçin zat näme etmeli bolsa girýärler, şu internete girip araşdyrýarlar. Näme-şeden de näme bolýar? Ýöne köp adamda internet ýok, köp adamyň telefonu ýok häzir elinde. Email çörek tapan oklar. Şoň üçin aýtjak zadym ýöne daşary ýurtda şoň üçin başda etdim haýyr sizden şu bilen zatlaryňyzy şu öňüňiziň içine öz gom garyndaşlaryňyzy goramak üçin aýdyň düşündüriň. Telefon edýärler seramly. Hepde bir gezek, iki gezek gepleşýärler. Şu gepleşen wagtynda şu net olar özüni goramaly, şonu aýtmaly. Bu birinciden, ikinciden. Dogry diýäňiz. Koronavirusdan hastalanyp balnisada ýatyp, balnisadan gelip 3 gün 4 günden soň ýogalan goňşularymız var. Özümiň adamyň dogany ýogaldy, ýakynda ýaly 40 berilen ýok. Akşam üstü ýogalýar. Bir saatdan öýüň içinde saklatman, hiç kimem çağırtyrman şeydip hemen gömdürdiler. Inha şu gün 7'sini üçün näme jamiýe gidip bir aýa dokadyp zade doktor berde doganymyň gudasy geliniň ejesi de ina şu bir gün öňünden mamasy bilen Aktyştaýda uniwersitetde okapýar. Mamasy bilen gürleşýär. Mama birazajyk dümewle otyryň diýe. Mama özüň gora häzir keselçilik bar zat ertirem habar gele mamam öldü diýip. Inha şu günem 7'si şonu. Soňam men inanam ýok. Naprimер, ine Türkmenistanly bolup izindakylardan habar alyp duranlar ýok, hastalyk ýok zat diýip ýazýanlar bar. Bular bilem ýok. Ina planetdanmy, ya başka ýurtdanmy, ya özlerini akylly bilip başgalary samsyk bilenlerdenmi? Olara değişli bu zatlar. Her kim izindak bilen gepleşse, her kimin ovasında yaşan, naprimер, etaj jaýda bolsun, ya işle enesinin, atasının ya doğan garyndaşlaryň işlen yerindäki tanadyk bildiklerinden edil kömelek ýaly ölü otyrlar. Ölü otyrlar. Ölü sany sassem köpeldi häzir. Ona misal üçin ýakynda bir goňşymyz ýogalanda şu ayal pakir adyny aýtyp durjak däl, ölmezden öň diýipdir. Siz aksakalların gepine garap oturmaň.
Men yok alsam, şu köp adamlar bir mereke varsa karnın doyar mı dip gelye. Mal soyunda bir nahar bişirin, gelen adam nahar yesin diye. Ne şu aksakal havarçı yine yanında gelen 10-15 sana näme diye yok nahar bişirmersiniz diye. Oğlum diye yok Ecemin sözü bizim için näme son sözü bu oldu Ecemin diye. Biz bişirecek dese hemmes turup gidiyor. Ne şeydi olar merekdesin 7'sinde turup gidiyorlar 40'ından bir mollam gelmeye hiç kim gelmeye özler soğuk oturlar merekelerini. Ne için nahar pişirmelilermişsin? Muňal deyipdirler. Misal üçün güýji yeten var nahar pişirmene, güýji yetmän var. Nahar pişirilmesin. Ýöne nahar pişirilmedik ýagdaýynda gur, çay, nan goýup bolanoga nahar pişirilmedik, sulu nahar pişirilmedik ýerde hökmany suratda häzir gömmeme, ýa börekme, ýa-da bilişimi, şoňaly biçekme, pişirip onu koy. O da nahardan gummada düşüp gidiyor. Be. Ha. Özüňiz pikir edip görün, gelen adama, her bir adama bir 2 sanda kasaplarından bu dünýäniň nämesi o da onun pulam. Şo pula bir et alıp sul nahar etsen, sos etsen o arzan düşýär. Ya o. Gaty şu wagt bara ölýäne känniýärler ýöne hiç kim boynuny alasy gelen ok. Onu men şu nime diýenne ýokarky hökümete degişli baýtjakdatlym olar boynuny alasy gelen ok ýönü yüzerlik tutmeli, unaş içmeli dip aýdanmyşyn prezident. Ona men size aýdyp bereýin Olga Çarina näme üçin boynuny alanoklar. Misal üçin biziň hem oturan ýerlerimiz o hastalygy ilk günden hemme yerler 3-4 aylap karantin olan yurtdaý. Siziň hem o ýerlerden boldy. Toplanmak bolan ýok, zat etmek bolan ýok, hemme zady ýasakladylar. Näme? Eger koronavirus boyuna alsa, adam başına işle oturan adam bolsun, bir muhtar pul vermeli. Adam, simya. Bizim Lebap'ta o tüvele oldu, zat oldu yadınızda 27. Aprel'de krişalar gittim zat. Şu anda gelip bir adamlara geçmiş olsun demedik adam. Şu anda gelip adamlara kömek vermedik. Hele şu öylerini onarıp bilmedik adamlar var. Son koronavirüste her bir semya o yerde bir levapa vermeldi. 5 velayete o semyaları nereden pul alıp verilsin. Sonra eğer sıranlı indi hazır muňaly aýtman ýagdaýynda başka döwletlerden bize gumanitar pomoş gelýär. Men özüm bilýän şu 90 ýyly bilen 2000 ýyl arasında hiç bir zat ýokdy normalny diýen ýagdaýynda bize gumanitarny pomoş gelýär. Dermanlarda şu balnisalara deňine paýlaşylýar şu zatlar. Häzir oň ýaly zat ýok. Gelýär, gelen ýokmy? Gelýär emme zat. Ýöne biziň halkymyza ýeten ýok o zatlar. Sebäp humanitarny pomoşyň öňünde duran adam näme otyr? Kim ölmeli, kim galmaly o düşünip otyr hemme zat. Ondan aňyrsynam aýda oturmaýyn bilenler bilýär onu. Ya doğru. Maşin. Biz adamlarımız aç, yalanaç, öyleri açılıp gitti. O durumda vaktinde bizim yurdumuzdan humanitarny pomoş Russiýa gitti, Afganistan'a gitti habarımız var ya. Türkmenistan içindekiler o zatlardan habar yok. Biz YouTube'da hemme zat görüyorsa. Ya o Afganistan'a bir gedek giden ok, köydegim ok, pastayan gidip durýar. O pastayan gidip durýar. Regularny gidip durýar. Gitmesin diyem yok, gitsin Olga Çarina ýöne. Naprimjer, men bir maşkalanyň içinde ýaşasak naprimjer. Men öz çağalarym aç olsa, men gowşyň çağalaryna ert bersem o nähili bolar? İlk önce öz çağaňy doldurarsyňar.
öz öyün içini onarıp senden artanı gitsin aňyra. Doğru. Ýöne şol Talibanlara aýdyp otyra şo Russiýanyň bir kanalyny Erbakam diýenler şo kanalda Talibanlar aýdyp otyr gurban ola biz ulaqan minnettar şular ýaly humanitar pomoşlary haçanyň bäri edip gelýäni düşündi diýdi. Haçanyň bäri şuň ýaly humanitar kömekleri bize o wastany gollap oturan üçin biz oň öňüne başa ýetdi. Olaň dilini kesjek maýdy otyra. Aýdyp otyrlar, hawa. Ay bilemok Ha, şu yerde neme vatandaşlara şu nemenem ýatlyda ilýän öwliýalyklar gitdigiçe dolup barýa, köperip barýa bir illeşimiz gurunwerdi geçen hepde bir goňşusymy biri tanışlarynyň biri ýok bolýa, onam men gaty neme erwet täsir etdi-de şo waka. Bu najaýlak gaýdýarlar sebäbi öwliýalyklar dolýa-da täze yer açyp berýärler. Öwliýalyklar dolýa bolyn täze yer açyp berýär, o taýdam gamyşlyk basyp ýatan, çöp çalamlyk basyp ýatan yer. Onam tekirläp traktor bilen sürüp ne şu gradan jaýlaýyn diýip yer beripdirler, oň jaýlapdyrlar. Onuň soň adam üçünü ölen günden azap edýärler-de. Onuň ertesi güni ýerden jaýlaýarlar, bolyn bir günem şoň üçü bolýar. Onuň üçüne barıpdyrlar daşdy öreği şo jaýlap gaýdan güni hapaçylyk ekeni, gamyşçylyk, ot çöp basyp ýatan eken şonu arasalarlyp barsa diýe eýem 34 sany 24 sagatyň içine 34 sany mazar bar diýe, mazar 34 sany. Ol näme diýmek, men hayran galdym. Şo meni erwet etdi şo waka, şo habar. O yerde mazarlık bir sanam değildir, Olga Çarına. 4-5 san mazarlık yakın yerlerde vardır. Her kaçında 34 olsa fikir edip görüm 24 saatte neçe adam ölüptür. Ha o. Aydıp, o adamlar aydı otyra, geliyor, ine goňşym ölüpdir, ine men tanışymyň näme ölüpdir, ine näme ölü, plan 3 bolly, planing 7'si bolly. Adamlar aydı otyra. Hökümet onu agdyna alyp köpüň öňüne çykyp aýtmasa-da, köpçüligiň öňüne çykyp aýtmasa-da biz bilýärse onu. Gidläp bir näme bolýardy? Näme diýe? Düýä minip hata okmak bolýardy. Sen düýä minen soň hata okup bilmersiň. Hemme kişi görür dogry-dämi? Şo bolýar. O sen öwliýalar dolup gidip otyr, adamlar ölüp gidip otyr, balnitsalarda dagyn doktorlar diýe aýagy üstünde diýe 24 sagatlap işleýärmişler. Aýagy üstünde smenni çalışman şu gidişine gidip işläp adam ýetenok, med personal ýetenok. Ondan olaryň halis aýakdan düşýärmişler. Ýa-ni doktorlarym, medisina işgärlerim hemme med personal. Şolaryň içinde gürleýär. Bada şo medikleriň içinden habar gelýär-de gürleýär. Aýdýarlar ýaman ýagdaýymyz gaty öwürlük däl. Gaty erwet adamlar gelip dur her sagatta näçe adam diýdi 20 adam korona bile gelýär diýdi. Her sagatta kiçirek öýden balnitsa ulaqan Oblastnoýda adam däl, bir kiçirek balnitsa rayonyň bir balnitsasy. Her sagatta 20-25 adam gelýär diýe. Her sagatta baram korona ýöne kimiň pulu bar bolsa şol 4-5 gün ýatýar diýe, kimiň pulu ýok bolsa ertesi ölüp diýe. Öýüne jaň edýärmişler, öllü gelip alyp gitdi diýe. Kimiň puly ýok bolsa. Adam pakir şu bir agyr ýagdaýa düşen wagtynda şu banisa barsam şu doktorlardan bir medet alaryn. Şu doktorlar bir zat näme der, diýen näme bilen barýarlar. Ýöne Olga Çarına banisada iş satýarlar. Şu kimiň puly bar bolsa diýäňize, şu banisada zat edilen eline spesifik verilýär şuňaly. Şo dermanlary tap getirseler edip bilýärler bir zatlar. Şo beren dermanlaryny, ýazan dermanlaryny getirmeseler şoňa istat edilen ýok. Şol derejede Türkmenistan şol derejede çöküpdir. Indi balnitsalarda da hiç zat ýok bolsa özüň dermanyny özüň eltmediňe urup bermer şolar saňa seredip berýär. Yoğun bakımda reanimasiyada yatan balnolara mine öz adamım şoňaly boldy. Baran wagtynda spesifik berdiler. Yugurip çağacığım
tap alıp bardı. Ne gaynı kemem 3 gün yatya balnisada 4. gün ölüye. Akşam saat 6'da. 7 olmanam derrö gömdürtler. Şunun plastikowy pakete dolap berýärmişler. Eger şu virus bolsa plastikowy pakette dolap berýärler. Öldürüm aýdanok diýe virus bolany başga diagnozlar goýýarmyşyn. Men düň gürleşdimde Türkmenistan öle bolyn bir çitrak bir owalan birine jaň etdim. Onuň näçe adam öldü şeýle beýle soraşdyrdym. Olaňam şo hojalygyna şo adamsam balnitsa düşüpdirdi. Näme bolupdyr diýdim. Ay ýüregine bar diýdi. Menem aýtdym, ýüregine näme bolupdyr diýdim. Ay şu demi gysyp, demi gelmän, howasy ýetmän, kökregi daralyp, gysylyp diýdi. Şoň balnitsa düşdi diýdi. Inni men bilip otyrnyň şoň ýaly virus bolany. Onuň men aýtdym, bolýdym şoň virus bolandyr diýdim. Şoň ýa bolupdyr diýdim. Sizden teresap bolun beýleklere ýokuşdurmaň. Şoň ýalyk bolany çağalaňyzy aýratyn, ýanky hastana aýratyn komnatda izolýar edin. Gapçanaklary aýratyn bolsun ýanyna kän barmaň. Iň berkisi 5-6 metr aralykdan gürleşip beriň diýdim. Ýanky nahar ýedireňizde de şo komnatdan çykmasyn diýdim. Üstüne eltip beriň pasudalarına çen aýratyn, çemçetine çenni, taralkasyna, çaşkasyna çen aýratyn bolsun. Düşünürüp sargap aýdyşdyrdym. Şeýle bolsa şuň ýaly. Aýdydy goňşymyzyň ýaşadyk gelini ýaňy täze gelin edimmi diýdi. Täze alan gelini ogulupdyr. Goňşymyz diýdi, täze gelin bir hepde bolandyr diýdi. Ýok olanlar. Şoň üçin Şolar ýagdaýlar. Men diňe bizde Türkmenistanda bar diýem ýok, bütün dünýä muň bilen göreşýär. Ýöne bütün dünýä näme üçindir? Şu adamlara gerek hem zada ina vaksinası olsun, pul gerekmi, zat gerekmi, naprimер 3-4 ay karantinda vaktinde biz yabancı olsam, Türk vatandaşı bolmasam, şu bizim kapımızı kakıp kolonya mı, ıslak mendil mi, pakette berip gittiler şu hepte de şu maska koyup gitti. Maska, kolonya, ıslak mendil pakette koyup gidipdirler. Biz yok, kapımıza asıp gidipdirler. Ana. Şoň ýaly kömek edýärler, bizde oň ýaly kömek ýok. Yok. Inni şu taýda men ýene de bir watandaşlarymyza ýüzlenesim gelýär. Şu agyr şolar ýaly agyr ýatan yaramadyk goňşy golamlaryňyz bolsa, bir azajyk ýardam edin, biri-biriňize kömek edin, öýünde iýmäge zat ýokdur, köçe çykyp bilýänler, maşgalat bilen yaraman ýatan bolsa, ol oçurlara durup nahar alıp nime iými talyp biljek adam däldir olar. Şu ýagdaýlarda bir goňşuçylyk diýip bir zat kıyamet günü goňşudandyr diýär. Bizde şolar ýaly türkmenler bolup şol kada kanuna ýereliň şu kynçylyk gününe, şu agyr günlerde biri-birimize kömek edeliň. Bir tegelek çöregiňizi bolsa da eltip beriň. Goňşy golamyda mene mydama aýdyp gelýän şu zatlary kıyamet günü goňşudandyr. Hökman goňşyňyzyň gapysyny kakyň yaraman ýatan bolsa da daşrakda durup gürleşäň, gerek ýaragy bardyr, derman bardyr, därsi gerek zatlar bolsa eltip beriň, kömek edin biri-biriňize. Şolar ýaly günne bir hökman kömek gerek. Menem şu ýerde bir zat aýdan ol geçärimni. Haýakynda bolan zat kimin adresine olsa özü oňat bilýändir. Men şu dom правлениň pasportiskalaryny ýüzleneşim gelýär. Başgalarym bardyr ýa, ýöne men liçne şu pasportiskalara ýüzlenesim gelýär. Siz näme üçin immigrasiýanyň komitetiň adyndan telefon edip adamlaryň öýüne danny aljak bolýaňyz. Näme üçin siz oturan ýeriňizi ýitirmejek bolup şo danlary alyp şolara berip şolaryň üstü bilen ýeriňizde oturjak bolýaňyz. Ýoksa bolsam şu himik mikronyň bahar himik nämäniň bahar mikronyň dom правлениýasynyň pasportiskasyna ýüzlenjek bolýan da sen näme hak bilen telefon açıp emigrasiýanyň adyndan
näme kim var Türk'te, onun näçe doğanı var, nämişe diye Türk'te deyip sorama hakkın var. Kim berdi sana o nämeni? Sen mutlaka bunu görersin, eşidersin. Sen men oňa tanıyan, senin meni oňa tanıyan ýöne. İkinci gezek. Sen şu zvanok ede, bu üçüncü olya indi. Zvanok eden ýagdaýynda adı bilen familiýasyny aýdaý şu kim sora oturan. Ya men telefon nomerimi sora sana bererler. Gönü maňa telefon edip men bilen gürleşdiler. Ine şunu aýtjak bolan. Ýene şu pasportiska meňzeşem kendir Olga Çarina. Diňe oturan ýerlerini ýitirmejek bolup adam satyp gün görýänlere değişli bu. Adamlara şuňaly gürüň etdik. Şu koronavirus barada. Näme üçin adamlaryň Türkmenistanyň içinde bu yer daşary ýurt. Daşary ýurtdan adamlary gepletjek däme? Adam bir zat gürlejek bolsak olardan biz näme razрешение almalymy? Şonu aýtjak boldum. Wagty gelen wagtynda siz hem şu halkyň öňünde şu cinayet kär adamlar bilen deňine jogap berersiniz. Şunu aýtaýyn men. Olaň var adın familiýasyny ýazyp goýun belli. Belli. Adam familiýasy, telefon nomerlerini çeli belli. Bolly. Belli oturuveriň, belli galyň. Ýöne men şuda demine maýdasy melýada bir kagat. Bizine oturduk, ine gürleşdik, bir 20 minut ýaly gürleşip otursa. Biz erbet zat diýdikmi? Biz halkyň behwidi üçin işimiz taşlap şu ekrana çykyp oturýar. Halkyň behwidi üçin adamlar diri galsyn, ölmesinler diýip. Adamlar özüni gorasyn niýe? Nähili edenler birinji kömekleri, näme kömekleri bermeli, näme kömekleri etmeli, şu hakda diýýär. Ýene bir aýtjak zadym bar. Helem giç däl, şu biraz ajyk ýagdaýy oňat adamlar özüniň eğer öňkü eden günälerini bilýän bolsalar, helem giç däl, belki sizin günäňiz ýeňleşer, soňra şu halk bir ortaçyp şu adam bize kömek eden zat diýse, alyň bir maşininiz bardyr, hemmeňiziň aýagyňyzyň aşağında paket aýlanyň bir owalara çykyn, şäherden bir çete çykyn, garry goja yaşlı adamlar var, hasta adamlar var, 4-5 tane çağasyny imitlendirip bilmän ýören maşgalalar. Sesinizi çıkarmaň, adyňyzam bermäň, şu kapysyny kakyňda şu paket goýup gidin, bir Hudaý ýoluňyz bolsun sizin bir adamlara. Häzir bar Olga Çarina, olaryň adyny aýtjak däl, men tanışlarymyň içinde şu maşinda şu videolaryny goýdum men ýakynda, näme yüzlerini görkezmän, şu barıp şu asandırak, şu garry ayal, garry adam nädip dualar okady şolara, ağladylar. Biz oğlumuz yok, kızımız yok dedik, bize oğul kızım tapıldymy diýip oturan yerini görsen bir kilem. Hemme zatlaryny satyp ýipdirler. Hiç sat bir televizor var, o kadimki moňaly, o arkasy çeşik bir televizordur, kiçijik. 4 sany çağasy var aýalyň öýünde. Ola aýal duran yerinde titrap ağlap dur, çağaları şu paketten gözünü ayıran o kadar videosunu koymuştum. Siz hem azıcık tovaňyza gelin de şoňal maşgalalara, Hudaýaly indi häzir koronadan dolayı öýüňize adam çağırıp Hudaý olan berip bileňiz ola. Alın bir hiç olmadı $50 zada alıp bir 5-6 adamın bir yüzünü bir gün bolsam güldürün. Yani siz birazcık adam bolsanız. O daşary ýurtda işlep Türkmenistan dolandırıp ýören izindakylary açlykdan ölmesin diýip gece gündüz robot gibi işlep ýören adamlaryň öýlerini, kapılaryny, telefonlaryny jaraňlatmakdan gidindan birazcık näme etsem kem diýip aýna seredip halk üçin birazcık iş etjek bolam. Ine şunu diýmek istedim. Menem ştaýda bir ýüzlenesim gelýär şu organ işgärlerini esaslanam. Şu organ işgärlerini eger wyjdanyňyz bar bolsa, eger sizem ene süýdüni emen bolsaňyz, iň bolmanda bir aýlygyňyzy
bir ýylyň dowamyna bir san bir aýlyňyzy şoňa mal alyp bir etini bölek edip her kime 1 kilodan bolsa, yarım kilodan bolsa paketlere salyp aýlap paýlap çykyň. Özüňiz görünmäňem. Görünesiňiz gelmese görünmäňem. Owaňyzda, töwereňizde, goňşularyňyzda oglan uşak çağılar kendir. Hersiniň eline tutturuňda bar paýlap çykyň diýin. Ederler şolar, paýlarlar. Ýöne ömrüňizde bir sogap iş edesiňiz gelýän bolsa, sogap iş edip görmedik bolsaňyz, gaýrat edip bir sogap iş edip görüň. Siziň hem iň bolmanyny o dünýä garaňyzda bir ýerde bir sogap iş edip duraw diýip bara. Sizem şoda ýatlanar ýaly. Hökman suratda şon edin. Mene esa şu pagon götürýän organ işgärlerini aýdýanlar. Sadaka berip görüň sizem. Ömrüňizde bir saparjyk bir aýdylan diýen edik görüň, berip görüň, sogap gazanyp görüň, bir sapar hiç bolmany ömrüňizde. Ene şular ýaly. Başka näme aýtjak goýjaňyz barmy? Aýtjak zadym, her gijanyň aýdyň gündüzligi bardyr. Her zadyň soňu bardyr. Ýüp näçe uzalsa da ýüp ýumak näçe uzalsa da soň gelýär onuň. Döwür näme diýýärler? Döwürem değişip dur. Şu mahal bizim bu duruma düşenimizi biz näme däl? Şu wagt 21-nji asyr hemme yer inha koronavirus diýilen yerlerin hemmesi açıldı. Diňe bir näme alýan? Aşı yapıldymy, ýokmy? Soňam geçirdiňmi, ýokmy? Ýene naprimер bärlerde heskot bar. Heskot bilen maşina minende akbilini tutan wagtynda şu eğer koronavirusdan kesellän bolsaň o seni avtobusa alanoklar. Alışveriş merkezlerine hem edil şungal. Şu ösen yurtlar şungal näme göre bizim yurdumuza gün-günden iýse gidip oturýar. Olam näme? Yasama iýse gitme. Sebäp halkyň iýse gideni birleriniň nämesine ýaraýar, işine ýaraýar. Biraz ajyk ömrünü uzatmana ýaraýar. Doğru. İrogiç halkın önünde kelesini açıp cevap vermeli adamlar cevabını berer halka. Oo. Şu daşary ýurtda işleýänleri yüzlenmek isteyen de şu iziňizdaklara bar bolan zatlary düşündürün, aydın. Hiç olmanda size misal üçin yurdum meniň şoňal bolup tirip aýna seredene men yurdum üçin ganım akan, göbek ganım akan öz yurdum için, öz çağalarım için, öýüm için ne etdim diyen bir soragy beriň özüňize. Şonu demek istedim. Hakyky, şu soragy her kim özüne berip görmeli. Şu ýurda men bir peýdal näme iş etdim, näme sogap iş etdim diyen soragy berip görsün her kim özüne. Maddi manawy tarapdan bolmasam dil kömegiňiz değilsin. Iziňizdakylary aýdyň, özlerini aýaslylar. Nämeşeden-de näme edip bu sebäp siz bärde hemme zat görüp oturýarsyňyz, bilip oturýarsyňyz. Şu bilen zadyňyzy iziňizde aktaran wagtyňyzda uje şolan bir kömek bolýar. Häzirine misal üçin men aýtjak zadym Türkmenistanyň içinden öňküler ýaly gorkup ya öňküler ýaly çekinip näme de oturanoklar. Yo. Yani balon çiğişti şu yarılmak nämesine geldi de şu dur. Bir gün olar bir yarlar bu balon o aş çağasını gören enelerin önünde ne dağ durar ne daş durar. Halkın önünde hiç kim durmaz. O 100 adam, 200 adam, 1000 adam, 2000 adam 10.000 adam olsun, 100.000 adam olsun, emma halk ayağa kalanda onun önünde hiç kim durmaz. Prosta ne hazır şu hemme zatlar, sistemalar täze Türkmenistan için nähili sistema olmalı, näme olmalı. Yine şu zatların hemmesi çözülüp sonuna gelip otur.
Ondan sonra ona çeli halkam biraz acık uşu içerideki halklarım tayyar durşuna. Şu hemme zat nämeden vaktında birden halk ayağa kalan vaktında yine bir geze gaydan şu vakti halkın önünde şu cevap vermeli vaktında sizden bir ya men doğru eden vaktim ettim sonundan pişman oldum men halka eden yaxşılıklarım var diye yalı depler yalı diliniz olsun şu halkın önünde men şunu demek istedim. Ya o inni şu yankı korku meselesini Türkmenistan'ın içeminni korkup duranok men dünkü gürleşen yerim arkayın gürleşti koronavirus da deyip nimettim gürledik kolin gürleştik koyun yok odatlar aytmak bolanok da demedi. Arkayın gürleştir aydı otur komşulamadanam yok olan var deyip karnaşlamadanam yok olan var deyip aydı otur korkunoklar inni. Ha indi şu yana ayttım ha şu aksakal diyene, molla diyene, habarçı diyene öğünden çıkarıp koyup merekesini eden o yerde neçe halk var. Onu gören onların içinde başka bir merekesi olarım edir şonyalı diye de başladı indi oğlum başladı. Bundan sonra aksakalı öz her kimin öz kom kardeşinin içinde ayağı dokap bileni var. Şu yönedip bileni var. Özleri bilen ediştiriversin. Yok mandel o. Ne yukarıdan bu değil de. Yukarıdan o değil de bizim hekimliğe çağırıp bize vıgıvır berer diyen aksakalı çağırıp merek etmeye gerek der. Gerek yok. Olinne halkının yatına da toyuna bir katıştılar. Onun yatına da koşulayan olsalar o ne mi diyecek? Yatına da koşulup sen onu etme deyip siz kimsiz? O bey der yani. Deyip de surva men edecek onu. Deyip de surva edecek men sizin bir yukarıdan gelen prikadınızın yerine getirmeye boşlular men. Ölümünü adam. Kur'an kitap var. Yasin var, Kur'an kitap var. Açıp şu yerde bir 7 adamdan ken adam özün bolayan yağdan da şunu özü okayan yağdan da şu dua nerede olsam şu dua özüne gerek adamın tapyayına biz neme gittik mi Türkmenistan'a cenazamıza gidemiz yok biz burada okadık. Ne Sultanahmet camisine gidip hem merekesi şotayda dualarımızı okap namazlarımızı okap şotayda oturduk. Diye şu nerede olsam. Doğru. İnne şu yerde ne böyle değil mi? Köprağım Böyle. Görüştüm. Neyme benim size Tanrı arkasına aydasım böyle. Şu gurrun döş olanımız için. Bari işiniz taşlap geliniz gurrun döşlük geçirdik sağaman. Bolya onun vatandaşlar siz bilen yine de görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlar sağaman oturun özünüzü koran. Öz söyleyenleriniz için, öz çağlarınız, eneniz, atanız için siz Türkmenistan'da sağlıklı gerekli. Nesip olsa teze Türkmenistan'da hemmemize görüşüp toylarda görüşmek nesip etsin. Nesip olsun.